Kim ýanyňdaky? Alyp duran. Ärim. Hä? Näçe ogurlyk etýäň äriň bilen? Näme üçin aldyň şu zatlary? Seret-ow muňa alan zatlaryna. Oňam eline zatda nämäni alyp gaçdy? Hä? Nämäni alyp gaçdy? Hiç adam. Ýok, il zat gaçdy. Ol sypdy. Näme üçin alanyňy aýt? Näme üçin alanyňy aýt goýberjek. Ärim ýok, ärim ýok. Mada ki çagam, üç çagam barda, hä? Şoň üçin ogurlyk ogurlyk etdiňmi? Aç, jüne, jüne. Şunça zat almarsyň-a, üç sany çagaň aç bolsa, seret-a-ow. Ýo, ne şunça zat almalymy? Şunça zat almalymy diýýän. Alanyň boýnuňa alýaň dämi? Aýaňam daňaýynmy? Uwlamandyr.